Şuun ýagny 9 fevralda Günorta Koreýada gyşky olimpiýa oýunlary dabaraly ýagdaýda açylýar. Gyşky olimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň sportsmenleri gatnaşmaýar. Her 4 ýyldan bir gezek geçirilýän gyşky olimpiýa oýunlary bu gezek Günorta Koreýanyň Pyeongchang şäherinde geçirilýär. 9 fevralda açylış dabarasyna gatnaşan döwletleriň toporunyň başyna adatda bolşy ýaly Gresiýanyň delegasiýasynyň boljakdygy aýdylýar. Günorta we Demirgazak Koreýanyň bilelikde çykyş etjek komandasyna aýratyn üns beriljekdigi bellenýär. Halkara Olimpiya Komiteti Demirgazak Koreýanyň komandasynyň çykyş etmegi baradaky karary ýanwar aýyna yglan etdi. Demirgazak Koreýa gyşky olimpiya oýunlaryna 22 türgeni ýollady. Olar hokkey, buzda şekilli taymak, short track, dağdan lyjal tipmak we lyjal ýarış ýaly sport görnüşlerini çykyş ederler. Demirgazak Koreýanyň ýolbaşçysy Kim Yong-unyň uýasy Kim Yo-jong hem gatnaşjakdygy habar berildi. Gyşky olimpiya oýunlarynyň açylış dabarasyna 20 çemesi ýurdun döwlet we hökümet başçylarynyň barjakdygyna garaşylýar. Daşary ýurtly ýokary derejeli mehmanlaryň arasynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň vitse-prezidenti Mike Pence'iň gatnaşjakdygy ma'lum edildi. 9-25 fevral aralygynda Pyeongchangda geçecek 2018-nji ýylyň gyşky olimpiya oýunlaryna medallaryň 102 kompleksi uğruna bäsleşik gider. Dünýäniň 90 ýurdundan jemi 2500 sportsmen olimpiadanyň 15 sport görnüşi boýunça bäsleşerler. Olimpiadanyň programmasyna biatlon, bobsley, curling, buzda ýugurmak, dağdan lyjal tepmak, lyjaly goşa bäsleşik, buzda şekilli taymak, skeleton, snowboard, kristlay, hokkey, sankaly sport, lyjaly tramplinden bökmek, short track ýaly sportyň gyşky görnüşleri girdildi. Türkmenistanyň sportsmenleri gyşky olimpiya oýunlaryna şu çaka çenli gatnaşmadylar. Issy howa şertli Türkmenistanyň gyşky sport görnüşlerinden hokkey we buzda şekilli taymak sportyna 2000-nji ýylyň ortalaryna resmi derejede aýratyn üns berilip başlandy. Milli komandalar 2006-njy ýylda Aşgabatyň Arçywil köşesinde gurulan 1000 tomoşaça niýetlenen ýyl içinde buz köşkü ýa-da hokkey köşkü diýip adlandyrylýan merkezde türgünleşýärler. Milli metbugatda Türkmenistanyň hokkey sportunyň ösýänligi, türkmen türgenleriniň köpelýänligi, olaryň daşary ýurtly şol sanyny ursiýetli Belarusly trenerler tarapyndan taýýarlanylýanlygy we Gazan, Minsk şäherlerini türgenleşýänligi habar berilýär. Döwlet telewizionyasynda ýurdun prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň buzda taýýanlygy hem görkezildi. Aşgabatda her ýylla Türkmenistanyň hokkey boýunça milli çempionaty, şeýlede gyda ýurtlarynyň komandalarynyň halkara ýarşy geçirilýär. Türkmenistanyň ýurtda hokkey boýunça 10 çemesi komanda bolup, şol sanyny güýç gulluklarına degişli toporlar bar. Iň güýçli komandanyň arasynda İçeri işler ministrliginiň galkan komanda sagdalýar. Türkmen resmileri Türkmenistan sport boýunça dünýä derejesinde tanadýan ýurda öwürmek boýunça yglan eden maksatnamasyna garamazdan türkmen sportsmenleri şu çaka çenli olimpiadalarda öňe saýlanyp bilmedi. 2016-njy ýylda Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçirilen soňky Tomsk olimpiýa oýunlaryna Türkmenistan 9 türgen ýollady we olaryň hiç bir medal gazanmady. Türkmenistan 2017-nji ýylda öz taryhyny ilkinji iri halkara ýarşyny geçirdi. Aşgabatda sentýabr aýynda geçen ýapyk binalarda we söwüştünweti boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna ýurdun öz sportsmenleriniň 245 medal, 89 altyn, 70 kümüş we 86 bürünç medal alanlygy habar berildi. Aşgabat 2017 oýunlaryndan 4 ay geçenden soň baýrakly orunlary eýelen türkmen türgenleriniň birnäçesiniň netijeleri ýatyrylyp, medallary alınıp, käbirine hatda uzak möhletli türme tutsaglygy berildi. Türkmenistan bu meseleni resmi derejede kommentirlemeýär.